Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowmagdaýlaryňa janyňyz sagmy, studentler, hemmeňize salam, gowmusyňyz gaç köpden bäri garaşylýan abzor bu maşin. Avalon 5-nji pakaleňesi. Ýöne gatkan wagtdan bäri abzorum çekemdik. Bir aýa boldy ýa arkaýyn. Mena orada tutdum, hemme orada tutanlar her biriňiziň kabul bolsun. Şo sebäpden abzoru aýtmadym. Abzorda kän gürlenýär, agzym gorýar, tuğsýar, opşam şol boldy. Maşin wazarlaryň çykmadygynyň sebäbi orada düşdi. Şo sebäpden hem diýinçallyk hem agzymyz bekledik. Indi nesip bolsa 5 welaýat aýlanyp başlaýanlar maşin wazarlaryna. Haýsy welaýatdan indiki maşin wazar geljek, ol siz üçin bir sürpriz bolsun aýtjak onu. Indi Avalon'a geçeliň. 2012-nji ýyldan soň Avalon ýok diýerler adamlar, käbir adam. 2012-nji ýyllaky Titanic Avalon, Ingo Avalon diýilýär. Ol hakyky. Oňa söz ýok. 2012-nji ýyllaky Avalon, Ingo Avalon şu ýerde men suratyny goýun. Titanic Avalon ýa biz oňa käbir adam Karabil Avalon ýa, käbir adam Spiral Avalon ýa. Aslynda daş boldy. Indi biz şu zatlar hakykatdan hem çynmy? Şonu barlama üçin abzoru Avalonyň 5-nji pakaleňasyny. Bizde muňa soňky Avalon diýilýär, täze Avalon diýilýär. Siz alıp näme diýtegi diýip bilýäňiz. Bakaşda kliçkasy ýok. Bu Avalon abzor edýäs. Indiki videolarda 10 Avalon gelýär. Iň bir gatken populýar bolmadyk Avalonyň biri. Şolaryň ikisem 13-nji, ýa-ni 4-nji pakaleňasy we 5-nji pakaleňasy gator bize populýar bolmady. Näme üçin populýar bolmady? Oň sebäplerini men öz pikirimi aýdyp bilýän, edil toşna sebäbini bilip bilemok. Öz pikirimi aýdyn, videoň dowamyny aýdyn. Sizem radylaşýaňyzmy, radyalaşaňyzmy kommentariýada ýokma, soratda belläň. Tanış bolun oglanlar. 2020 Avalon birinji bilen tarihinden başlaýas. Avalon 1995-nji ýyldan bäri Toyota kompaniýasy öňürk gelýär. Biz oňa 96 Avalon diýenler. Şu ýerde suratyny goýun, 96 Avalon, ondan soň restyling boldy, oňa biz 99 Avalon diýäs. Ondan soň Dut Avalon legendaryny çykdy. Dut diýilýäniň sebäbi öňki Avalonlara lisiçkalarda meňzap duranlar, ünseren häzir Camry'ni 99 Avalon suratyny goýun, ikisi biraz kuzosy meňzeşerek, ýagny ejidirek, inçerek düşünüňiz. Dut olsa bir zatly orsoň sözünden dut diýen üflenen çişirlenýän manada şol üçin dut dikkidedir. Ondan soň Titanic geldi, soň 10 Avalon geldi, köpüňize 10 Avalon görenim dersiňiz. Ya gören olsaňyz ünsön beren näsiňiz? Menem şoňýalyk ýa-ni daja Instagram, TikTok üçin video çekip oturýam. Men ýadymdan çykdy şu Avalonyň balygy. Şoňýal populýar däl boldy. Titanic Avalonyň 2 sapar restyling bolandyr. İlki abyşny çykdy 2006-da, 6-dan 8 model şol bir zat. Soň 9-10 başga, 11-12 başgadyr, ünseren olsaňyz. Maşin çykýa, 2 sapar restyling boldy. 2009-da bir restyling, 2010-da bir restyling, ýani 11-de. 11-12 spiral çyra bolup gitdi, ýani şol restyling bolup gitdi. Toýst 2 restyling boldy, düşünüňizmi? Ondan soň 10 Avalon, 18-çenni, 18-de de şol Avalon çykdy da 5-nji pakaleňasy. Bu Avalonyň Wineshni widini gaty owadan görýän. Indi bizde näme üçin bu Avalonlary gatken bir populýar bolmady? Birinji sebäbi men pikirim YS bilen bakasynyň deň bolmagy. Lexus YS 350 bar. Bu da 3,5, o da 3,5. Ýöne bu maşinam komfortly. Ýöne Lexusam komfortly bilýäňiz. Häzir birini sırık görersin ta. Birinji bilen daşwidini sörýär. Pastian maşinalarymyzda daşwidini sörýär. Owadan gaty owadan göränmen şol Avalony. Siz nähil pikirde ýazyň. Ýa-ni çala eýleki 4-nji pakaleňada meňde ýöne öňü polny ütgeşik. Aýratyn ünsüň çekken öňüniň reshotkasy, serdiň radiatyryň reshotkasy. Ablitsovka diýärsäni biz oňa. Gaty ütgeşik. Bulan şunsy komplектasiýasyna görä ütgeýändir. Taradada we Touringda uja başgarak bolýar. Men mydamy şu Avalon 3 göz fara elýäm koýdym. 3 göz lekin 2 göz gidýär. Ýöne LED zavatskoy. Edil gaptallan seredende 10 Avalony meňzeýärem. Şu ýerde men gaptallan şoň suratyny goýun, terdim. Meňzeýärem. Edil gyzlar atliçasna bilmeýär oralar ýerde. 10 Avalon belle soň Avalon diýip arkaýy basýar. Zavatskoy 18lik diskada elýär olanlar. Ana şu zavatskoy diskasy. Limited diska bu
komplektatsiyasına göre diskası ütgeyendir. Salonu gatoğudan, Camry'dan hasoğudan salonu, Avalon'un klasan biraz yukarı. Yönü Camry bizde ken, Avalon az. Birinci sebebi yan aytdım, bahasy. Lexus ES bilen deň bolmagy. Köp adam Lexus ES alany goýar, bu Avalon alanan. Indi bahalar barada şu ýerde aýdyp geçeýin. Bahalar gymmat diýene, şuluň bahasy $20,000 başlaýar biziň bazarymyzda. 20-dan başlaýar, $50,000 çenli gidýär. Sebebi näme? 50,000, 45,000, yani 48,000 olar paket. 20'dan başlayan uca ýagdaý pesräkler. Uca ortalyk primerni $30,000 bahalary. Edil şo bahada Lexus ES 350 alyp bolýar. Düşünüňizmi? Ana şonun ýöne Avalon'un öz fanatlary bar. Bu Avalon'un fanatlary üçin bu Lexus'un has gowy görünýär. Edilerde komfort dugry Lexus ES 350 bilen iza galanok. Komfort dugry. Yumşaklygyna näder lizasydan geçip gararsa ondan aýtjak. JBL audio sistema ulanır. Şuňa ul monitor gelýär gördüňiz. Bärdena hemme zat sazap bolýar. Elbetde klimat kontrol, podograf, ventilyasiýa sijenýa ba, ondan daşaram isleşiň ýaly özüň elle sazap bilýän. Pamyat sijenýa ba, Lexus'ta ba hemme funksiyada ba şu ýerde. Podograf rula ba, ýa rul gazdarýanlar. Gaşda işledýän, rulum gazgynjak bolýar. Besprovodnoy zaryadka da ba. Täze maşinlarda gelen hemme funksiýalar bar prinsipi. Barjaşyň açylşy, gönüşi beýle açylýar. İki açılanyz has goýulardan gaýdyp kirýän mene. Ha? Ýa-da gidip barýan wagtyň bardan bir zat senne şu wagt gidip barýan diýil. Bardan bir zat aljak bolýan. Neudobno вообще. Elek iki açylsa has goýular. Kiçijek bary ba. Bu maşiny menen birinji ýere sürüp görýändim. Обшивка качествосy täze Camry'nin elleň, namsançy täze Camry sürüp gördük ha. Camry'dan has gowy edilen, uje bildirýär, biraz klasy Camry'dan ýokarlygy. Bäri şuňa mebel dizaynly adam bolýan. Na pamyatçyjyny ýa gaýdanym bu da bakawoýla salap bolýar. Ruchnoydur. Iň gowry şeýni şu ruchnoy bakawoý salamak. Jutawurda da men halamadyk sadym. Bakawoý salajak bolsaň monitoryň içine girmeli. Hawa savremenny ýöne neudobno da eder käbä başga biriniň maşynyny sürýän sen. Başga biriniň maşynyň on boy uzun ya kel bolsa sen özüň öre sazlamaly. İçine girmeli, güýmenýän. Bärde bolsa näme? Allyň basyň bu. Şunu iň gowry şeýni şu. Gal berdim hawa öň kürşeňe da gaty öň döner gelýär şu. Ýöne udobno. Şonu ütgetmek gerek gelýär. Dur bersin şol. Şunu açyk zavatskoy podsvetkaly gelýär aşağı. Elbetde start stop ulanır. Bir barjana. Lexus'un kün vertdirler. Lexus ES'de de şoň ýaly täze ES'de ýadyňyza düşdümi? Edil şoň ýaly. Häzir näme üçin ES bilen deňeşdirýän? Men Titanic Avalon'u, ondan soň eýleki soňky spiral Avalon bar, 2012 Avalon. O da Titanic'im diýle, karablem diýle. Ana onam imini Lexus bilen deňeşdirendim. Täbäbi biziň köp agdalanmaz bar. Käbä diýär da dut Camry Lexus'tan has gowy ýa Toyota Lexus'tan has gowy diýerler. İkisi bir kampanya. Toyota kampanyasının önümü Lexus. Prosto o maşini has gymmadyrak variant edip çykarlan. Düşünüňiz. Lexus sözüniň manysyny ýazsaňyz, şeýle düşündirin. Luxury eksport edilen maşin Amerika üçin. Şo manyda aýdylýar. Sen galan Google'a ýazyp görüp. Toyota kampanyanyňky prosto Please make sure you are in an area with good cellular coverage and try again. If you continue to receive this Hello message, Siri. contact your dealer. Öçler. Bolla. Köp gurlama diýär. Kampanya şolurda prosto gammat varianty düşünüňizmi? Ana ingo düşünür. Maşinde 3 tane rejim var. Ekonomi diýenler 3,5 motor, kenyak diýenler siz üçün ana şol. Обычный rejim normal, biram sport rejim. Biz häzir elbetde sport rejimde topgarar. Şu adyna motor işläp dur. Daşyna kendi eşitilen ok. Size nähil mikrofon eşitilen okmy? Maşynyň mundan başga da XL komplektatsiýasy bar. Touring komplektatsiýasy bar. Tarada komplektatsiýasy bar. Bunymyz biziň limitsetdir. Bulan edil şuňalyk 2,5-lik hibrid gelýän amma 2,5-lik prosto gelýän amma
1000 ýyl 3,5 milyon amadır. Bu gibrit zat däl. Bizde gibrit halanoklar bilýäňiz. 3,5 обычный motordur. Son hocam bu. Ese giň, udobny, giň seredin. Bu tawlaryň giňligi çaba. Materialyň kaçtasy gowy. İlk sijenyalarına da podograf badır olanlar seredin. Köp maşinna ýok. İlk sijenyada bärde ba. Bärde şuňa açyk zaryadka 101 bolly biram kondisioneri ya eýlek ya beýlek üflesip bolýar. Bolly başga hiç zat ýok edinme. Bärde de zat ýokdur. Käbat Lexus'un gowjy komplektatsiýasyna bärde de bir zat çarşlar gelýär bilýäňizmi? Sağlap bolan bärde oňa zat ýok. Bulaňam bilemok. Başka komplektatsiýalaryna bağ bolup biler. Benim onda ýok eken. Broja limited go komplektatsiýalaryň biri. Gara patolog gelýär ulanlar. Şu gara patolog rüşeni gaty gowy. Kim şunu eden olsa 100 ýaşasyn. Bilýäňim näme üçin? Menki reji salon maşinim. Ýöne patologam şoňa reji. Onuň şu 50'ler çağalar, 50'ye ödüň 50'ýän çağalar diýende men o çağaram däl, ýegenem de. 50'ye hapa bolýar. Çalt kapı bolýar. Inserdiňizmi dut kamerada, başga modellerde üstü açyk bolan lüboy bir renk garadan başga renk kir bolup duranlar. Ýaman bir hile goda. Onu ýöne kim çiska etmeli, ýöne şol sardy wa. Ya özüň süpürüp bizar bolýan. Bärde gara ingowry şeni öden bir hilýän mat edilen gara gülýaly kir bolsa da bildirmeýär. Eram gara plasmas gat gowry şeni kir bolan. Halan zadym maşina serdim. İlk faralaryny serin. Yanan olşuny. Bagaj beýle açan eken. Pult açça ýöne. Ana şeylerak bagajy uly. İksan goýunsyga ofitsialna где-то 450-500 litr şu bagajy. Ruşnoy ýapýan ekeni, hiç il basylýan zat ýok, knopkada zat da ýapanok. Ruşnoy ýapýan. Täzece maşynyň ýysa mütköşük bolýarlar. Kamera zadnya vida badyr. Yeni bir zat. Siz Avalon'un haýsy modelini gowarýaňyz. Birinji pokoleniýamy, ikincimi, ikinci dut Avalon. Olýany birinji 99 Avalon, 96 Avalon, üçüncü Titanic Avalonlar, dördüncü 10 Avalon, 5-nji amına bu da. Haýsyny has gowarýaňyz, haýsyny has owadan görýäňiz. Hökma suratda kommentariýa diýin, haýsyny alasyňyz gelip ber, ýa aljak bolup ber maşynyňyz ýa da uje sürüp bersiňizmi, ona kommentariýada belläň. Menden sorasaňyz bir zat aýtjak men size. Öňüm bir ýewreýden sorapdyrlar. Haýsy maşyn ingowy? Ingow maşyn haýsy diýse, täze diýipdir. Menen bärde ýewreýik tarapy tutaýyn. Täze maşyn. Näçe täze bolsa şonça bolsa. Самая хорошая машина в мире это печатная, которая лаве печатает. Ни одна. Şu at bagajnyň da açan geren priýatnja da täze maşynlar. Bu da Amerikadan täze gelýär. Şondan kendir sürülmedik probega häzir onam aýdyp geçsek. Titanic Avalon'un deňeşdireňde gaty dut Avalon'dan elbetde gaty bolar. Sebäbi Titanic Avalon, dut Avalon ikisem gaty ýumşak. Ýene bir sebäbi näme üçin şu maşyn 10 Avalon eýlek Avalonlar ýa populyarny däl bolanyň sebäbi gatylygy. Eýleklerden gaty. Komfortly maşyn, komfort meselek ýol tutuculugy gaty gowy. Ýöne gatyrak. Ana şo da bir sebäplerden biri. Şu ýerde aýtmadyk zadym. Gologramma diýäs, biz proýektsiýa diýäs, ýani pribory be labowy aýna çykarýanlar bärde häzir onu türemde gorkajak, şu at aýtmak sadym. Gologrammasy badyr. Istesen gologramma diýen, istesen proýektsiýa diýen tapaj ýok. Ýani pribor çykarýar. Indi motora geçýär. Esasda maşyny gowy göremegi de. Öz gallary. Näme bolsa da bärde Toyota kompaniýasy gysganmandyr. Bärde elbetde 3,5 motor. Ýa-da aýtyp geçdim, bilan edilşiň ýaly gibrid, amma 2,5-lyk gibrid we 2,5 plastoy motory bar. Bärde bizde 3,5 motor, 300 atym güýji, käbir istoçnikde 305 de biz 300 diýip alaly. Nolun ýüzöçeni 6,5 sekund, 100 kilometrde 10 litr ýakka. Eka rejimde elbetde azyrak ýakka, ýöne şoň ýaly basmalar, şoň üçin primärne 10 litr diýip alalyň. Ana ulanlar, ussaňyza görkezjek diýseňiz serediň, degim içine geçmejikdir. Men bin koduna goýoýyn şu ýerde, ýa-da ma ýazaýyn bolsa aşakda men nomerlama. Kime gyzykly bolsa elbetde satylykmaş. Otlanşygyna serediň awlanlarmy? Daşyndan amorka diýen size. Natşyrajyň ýanşy. Sırk göreliňini. 8 skor Tiptronikdir bu. Tiptronik nämeligini bilýäňiz. Ana şoň ýaly abyşyny da goýduňyz. Abyşyny awtomat kaptal etdiňiz. Özüňiz geçirmeli bolýaňyz. Mehanikalykda bassyň
çapşaňdy bar dediňde gerek bolýar. Ya Afgana çykanda edel 3,5-lik motorda o gerekler tam goýur ya. Basýan şuňa ýokary geçirip gitmeli bolýaňyz, özüňiz çalışmaly bolýaňyz. Oputny bolmasaňyz etmäň sebäbi şo sebäpden awariýa bolan oglanlar bar. Citroen goýarlar, ýatdan çykarýarlar, Afgana çykjak bolýar, maşinamyz korçal şonu bar. Ana şoňa. Ana proýektsiýa diýenim, serdiň görnýär. Videoda görnýär, bilemok. Sport rejime geçireliň. Berden knopka dedim. Ruşnoyam knopkada berdi. Teknolojiya diýer aşa. Teknolojiya. Aşedin ha teknolojiya. Ana bismillah. Oğlanlar şu anda çaraja basyp gördüm-de Titanic awulunyň eýleki 10 kablon ýanky du taglanyň çen çakyda ýörüşi. Ýani uje 6,5 sekundda ýüze çykýar diýdimi? O da aýdyp duranlar, has goýur ýa. Kuzosy Titanic awulunyň ýeňil bolup biler. Mene zat diýende. Täze ýesar 350. Şoňa ýör ýa. Inni ikisini goýup görmeli. Masyaňa meňlek suma hissat müň ýanyna ýörüşi. Gönaýdaýyn. Sebäbi basyaňa bir kili sırkırın oglanlar bilendir. Basyaňa bir kili bir basyaň ýaly bolýar, ana şoňa alak bolýar. Näme diýilýär şoňa bir ady bar, o men size şu ýerde goýaýyn. Bir zatda kosmonawtlar ispitat edýärler, öňe çykanda häzir nolan ýüzüni hökma suratda barlak bolýarmyň. Sebäbi maşyn nolan ýüzüni barlamasak bolmaýar. Hawa biraz gatrak Titanic awulundan, sebäbi daşy du tawulundan hem gatrak. Onunla geçeceğine bir kil. Lijaşydan. Mısılak geçip gidebilem. Berdi o zat yok. Sport rejime koyduk. Ne olan yüzdeçen 6,5 sekund. Barlak göreli. Şu an bir mikrofonu operatora verdim, men 2 mikrofon var. Barlak görelin. Sesini ähili. Şu an basma. Ananaýyn şu ýesden has goýur ýa. Sebäp kuzot ýeňil bolup biler. Şo sebäpden motorlara şollarda awalanyň motoram Lexus motoram. Ýöne bu has çalp ýüde çykyp biler ýesden. Basdyk ýene orada. Oğlanlar, in goýurýan Toyota diýip biljek. Mesele yok. Toyota kompaniýasynyň Luboy maşyny bilen deňap bolýar şunu. Ýörüşini. Awa çarada ýöne ýol tutuçulugy Titanic'dan hem ýanky du tawulanyň eýle kablonyň hemmesinden ýol tutuçulugy gowy. Yza galan ýekje dady ýumşaklygy bolýar. Komfortly maşyn mesele yok. Şu an her hilep sırk gördüm da maşyny. Yaman gowy ýol tutýar. Basdyňça da yer oturýar. Men bu maşyny beýle halandyr etmedim. Aw täze bolan sürýänler gowur sürýär, ýöne ýere dälekenne. Afganda açyk berde de badyr oglanlar. Afganda açyk bilýäňiz, şu mysal üçin şu atistat ýanyna gorýanmy? Häzir maşyn gelse, sarja çyraýanmarlar. Indi içinden hem görkezýänse-de, nolan 60 çenlerle. Ödem gatyken dyzaýanlar ünseren bolsaňyz. Gat dyzaýanlar maşyn. Näçe dyzamasa şonça gowy. Ýürüýte şoňa edýärler häzir. Käbiri aýbynyň dyzany ok diýenler. Käwat bizini dyzasa orlar, o jurza dyzyp berdiler. Ay o dyzany oklaýok maşynny. Nabaros şo dyzamasa gowy. Sebäbi näçe dyzamasa şonça çalp badalýar. Tigir dyzap durýar bolyn, ýörap bilen o. Dyzaman ýörese, şonu çalp badalýandyr maşyn. Maşyn haladym oglanlar. Birinji ýerde sürüp gördüm, gowy emosiýa berdi. 3,5-lik Camry bir kil 1000 ýalyk ýöremedi, men bilem o täze Camry men sürüp gördüm, 2020-21 sürüp gördüm, ýöne 1000 ýaly ýöremedi.
Bärde proje sol bir motor bolmaly ya ütköýäm ki. Öwrenmeli hok man has gowy düşünýänler ýazyn. 8 skor bolsa, näçe skor köp bolsa şonça gowudur. Sebäbi şoňa görä adýakka benzeri. Motoru da kenardan düşenokda. Ana şu at ýolum şeýle böktür ýani ýeri bar. Duymany çıktı men häzir uçarsaýdym. Şeýle ýer jarjy bar. Serasa köp maşina geçemde şeýit gidýär. Bärden ýalat ýok. Şuma izolýasiýasy gaty gowy ulanlar. Kameradan has gowy. Şu adna özüňizde meşkänsiňiz. Şuma izolýasiýasy haladym. Daşaram şemal şu wagt. Birden basyp barýar. İçine bir şemal sesi eşdilenok. Ana gowy. Men lastikam doğru bärde. Akıp yatan oktary Titanic ýaly. Titanic garangdan has gowy ýol tutýar. Birden spokojno ulurak tezlikde aylanandy. Dediler zimeka deyip bilen o etmeyin onu. Şurtaki tədəcə başıydı. İlin maşini layılaq bilmersen. Biz komfortda da sürmedik yani komfortda da edil şoňal ýörýändirler. Esas sport rejimi dar o. Bizi gyzyklandyrýan bu var. Haradyňyzmy? Futbolkan nerden aldyň diýip sorajak. Oglanlar olar serdiň. Sabır ýazylan. Men agawja gördüm. Agnam aldım, garasnam aldım. Instagramdakylar uja bilýär. Instagram agza bolmadylar, agza bolun. Şu ýerde Instagram belläýin. Nerden alanmy? Şu ýerde Instagramlaryny belläjek. Geçen 150 manatdan aldım mena. Belki siz ýene bärak sorap bilersiňiz. Alparslan Igniş magazin wadyr. Dost oglanyň reklamy däl, prosta tanıştyraýar sizi. Halan olsaňyz şu futbolkadan da gaýdyp bileňiz. Sagat nerden aldyň diýjekler üçin. Nomerini goýaýyn şu ýerde. Hublot, elbette original däl, mexaniçiski, tog berilýän, şoňa pyrladyň, bolu özi işläp durýar, mehanika bol. Kaçysy elbette primärde bir 3-4 günden dakyn gördüm, suwa salyp gördüm. Oň wideosyny goýaryn, nesipasa size görkezem. Instagramda, TikTokda görkezem. Suwa salyp gördüm, suw geçirenok. Gülýäli işläp dur. Her xil renkler var, şu ýerde suratny goýaýyn. Nomer goýjak. Bu sagatdan aşkada her xil aksesuar bardyr, açky zat bar, näme gerek bolsa sumkajak, opşa oglanlar deýiş zatlarda. Geçin görün, zakad edin, can edin, galanam uja etilin düşünşürsünüz, bälak sonra vermeli. Bakas 700 manat 3,5 milyon ola da köne pulun, mehanika. Men pikirime bakam, ne degem, kaydiyam. Gönüňiz ýarayan olsa şuňa sagat, ya futbolkan satylýan ýerine, sagatyn satylýan ýerine goýjak. Olanlar, haladyňyz maşyny. Mene inni gowar ýani. Sırk gördüm, elbette rälne. Edil 13 aglygyny, men ýar halamadym, onu men sırk gördüm, bilemok. O wagt Titanic sürdüm de ondan soň geçdim şondan mı ya bilemok näme üçin. Ýöne bu maşyn gowardym. Bakas ne degem. Bakasy $27.500. Gymmatmy? Gymmat, arzan däl. Ýöne maşyn bakas ne dege. Şu wagt ýaňam aýtdym bu maşynyň popularlygynyň petligi bakasy ýesilenden. Avalonyň fanatlary üçin bu baha gymmat däl. Sebäbi Avalon sürýän aslan o ýaşlylar alýar. Pullucular alýar, pulumalar alýar, ona aýdaýyn. Olar üçin baha mesele ýok. Indi bu maşynyň men win koduny şu ýerde goýaýyn isteseňiz, ýa-da maňa ýazyň, jaň ediň, degimini görmek isteseňiz. Maşyn barda, lüboy wagt jaňlaşyp, gelip görüp bilýäňiz, hiç problem ýok. Skitka ediler. Galan men uja esin ýany erteýin, bärik uja özüňi çekelap alyberin. Maşyn barada näme aýtmadyk bolsam, oglanlar kommentariýada belläň. Ustalar inni size ýüzlenýän. Nähil şu maşynlar, kaprizmi nämes döwülüp barýar. Edil, mena oňa zat eşitmedim. Karobkamy, motormy, nämesi çalyp döwülýär, kompresormy, hökma suratda kommentariýada belläň. Men eşitişime görä hiç mesele çykaranok şu maşyn. Indi nesip bolsa, abzorlar yzyna çykyp başlar olanlar. Diňe işlersinne, indi hiç ýaltalyk zat ýok. Her hil maşynlar abzor eder. Haýsy maşynlar inniki videoda abzor eden, ýöne gaýrat edin. Öň abzor etmedik maşyn bolsun, şonu kommentariýada belläň. Agza da bolun, reski 100.000 ýeteliň, ondan soň meni motivasiýam artýar daro. Maşyn bazardan videolar arkaň onuň gelip başlar. Kim nähil maşyn isleýär, onam siz kommentariýada ýazyň. Bu Avalon göwnüňize ýaradymy, göwnüňize ýaramady, onam ýazyň. Belki şu videony görenden soň bu maşyn has gowarjaklar köpler sebäbi men özüm gowardym. Aýda bir zady bir hil halaň ok.
Ondan soň ýanka sırp görýän wagt edýän geçen Hyundai'da da aýdypdym ýadyňyza düşsem. Bir gyl halan bir ilki. Ýönür gürleşýän zatyan. Soň birden gowurup başlaýan, soň galak boldy. Indi bu Avalon gowurýar. Karoçy bakat ne degen maşynyň bir diýip bellep bilýär. Arka. Kim nähil maşyna alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam janyň sag bolsun oglanlar galan zat bolar.